Nice bir cefadan Kaseyleme şirin cana sevduğum Sıralıp sır verme her bir vefadan Sen bir yana men bir yana sevduğum Sıralıp sır verme her bir vefadan Sen bir yana men bir yana sevduğum Sevduğum Sen bir yana men bir yana sevduğum Sen bir yana men bir yana sevduğum Sen otursun tede doğun ay bolu Men yapışsam ayağına lay bolu Gelikimiz bir halvatta cay bolu Uzun sizde şeyli sevdim Gelikimiz bir halvatta cay bolu Şeyli sevduğum Sevduğum Gel kaçaylı ülker kana sevduğum Sevduğum Gel kaçaylı ülker kana sevduğum Aşkınla divana kalıp bu başı Asırlan içinde bölümün hoşu Gel kaçaylı ülker kana sevdim Asırlan içinde bölümün hoşu Gel kaçaylı ülker kana sevdim Şayli ülker kana sevduğum Uzun sözler şayli sevduğum Sen bir yana men bir yana sevduğum Şeyli sevduğum Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, edip mehmanlar. Ne görüşünü Real Türkmen Avat şehirinin gorkunu gork koşayan Bagtiyarlık restoranına acayip ovadan toylara qavat gelýär. Bugün yaşamyda yine sanaly pursatdan toy gününe karşılar. Bagtiyarlyk restoranına galyn. Yaşamydyň durmuş toyuny gowy pursatlar bolar. Oturan ýeriňizde gutlamak mümkinçilik bar. Profesional Ussat maksız studiyanın işgärlerine, video operatorlarına sağ olsun aýdýar. Assalamu alaikum hormatly adamlar, edil watandaşlar. Gadyrly toýmyda gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Türkmen halkynyň millili izary, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda
Diyarımızın Lebap vilayetina sıylanyan, hormatlanyan Mustaqiflan dövleti maşaratyna taşyflan ırsally bereketli ojağına ýatdan çykmajak şahatlıkly toýly gejäniň şaýady bolýar. Bugün özüniň ajaýyp obadanlygy bilen dünýäniň häzirki zaman tehnologiýasy bilen hejamlaşdyrylan bagtyarlyk toý mekany gapylaryny giňden açyp durmuş ýolyna bagtyarlyna batly we bagtyar gadamny goýan döwrümizin edid ýaşlaryny garşylaýyş pursatyna taýin bolýarlar. Häzir ähli mehmanlaryň şowhun leyl şartmagy toý boşlugyny eleme ýaýan Ustad Kernaýçy ýigitlerimiziň joşunly ajaýyp şowhunly wagtyr aslynda döwrümizin bagtly edid ýaşlary Şahzada ýigitimiz Didar ýigitimizi şahydyny ähli mehmanlaryň obadan el şartmak aslynda bagtyarlyk restoranyna garşy alarys mehmanlar. Babam radamyzyň arsaly ojağyna, Begjan agymyzyň döwletli, bereketli maşgalatyna öňü ösüp kemale gelip özüniň bagtly, şahatlykly günlerini biz bilen deňje paýlaşmak üçin bagtyar ýaşlarymyz häzir ajaýyp obadan toýbyna batly, bagtyar gadamny goýarlar. Awtolog kerweniň başyny çekýän şu ajaýyp obadan toý kezebede döwrümizin bagtly ýaşlary biziň aramyzda gelýärler. Bir şowhunly sapak çalalyň mehmanlar. Ene ajaýyp obadan joşuny zadar aslynda. Didar ýigitimizi, şahydy, Zewrahan gelibidi toýgyna garşylaýar. Gelin salamlar kutlu olsun adamlar. Didar ýigitimiziň özüniň saýlap seçen pergizi, gözellin gözeli, perileň perisi şahydy. Zöwrahal geleniň ýüzündäki toýny kabyny açyp bermäge Didarjan taň ruhsat edýär. Jany sag bolsun. Söýlep aşamaňy tüý sırapdan ardy berdi. Ýaşamynyň ak bagtynyň hormatyna
Türkmenistan'ın meşhur estrada yıldızı Ahun Ahmedov obodan söýügi kompozisiýasy bilen ýaşamdy. Ak bagtaniyetlerine toylu gecede söýügi tansyna çagyrýar. Görnähil bagt, söýülmek, söýmek, öz saylan ýaryma ömürlük yetmek. Taýyň bilen durmuş. А помнишь, как мы встретились? Душа с душой пересеклись. В любви с тобой мы поклялись. Сирелись. А помнишь первый танец наш? Не верится, что не мираж. Сейчас с тобой стала ты моей. Верю, это навсегда. Жизнь задаст готов. Весь эту мхавата. За тебя пойду. Я в огонь и воду. В непогоду. Знай, что рядом с тобою всегда. Стала ты моей. Веру эту навсегда. Жизнь задаст готов. Весь эту мхавата. За тебя пойду. Я в огонь и воду. В непогоду. Знай, что рядом с тобою всегда. Сирелись, дыханием одним стелись. Улыбка твоя мой покой. С тобою я совсем другой. Сирелись, я засыпаюсь мыслью о тебе и просыпаюсь тоже с ней. Нет ничего важнее. Стала ты моей. Верю, это навсегда. Жизнь задаст готов. Весь эту мхавата. За тебя пойду. Я в огонь и воду. В непогоду. Знай, что рядом с тобою всегда. Стала ты моей. Верю, это навсегда. Жизнь задаст готов. Весь эту мхавата. За тебя пойду. Я в огонь и воду. В непогоду. Знай, что рядом с тобою всегда. Ýaşamda ak bagty üçin taýýarlanan toý menberine toý kezebetine ýolýar. Idarjan ýormak boldy. Стала ты моей, верю, это навсегда. Жизнь задаст готов, и сердцу мхавата. За тебя пойду, я в огонь и воду, в непогоду. Знай, что рядом с тобою всегда. Стала ты моей, верю, это навсегда. Жизнь задаст готов, и сердцу мхавата. За тебя пойду, я в огонь и воду, в непогоду. Знай, что рядом с тобою всегда. Ediz vatanymyzda, gözel diyarymyzda, parahat sevinin üstünde bolan durmuşda ýaşaýan Lebap welaýatynyň zähmet söýür halkyna, ýurdumyzyň ähli welaýatlarinyň 7 günjüni gatnaşýan ediz watandaşlarymyza, Bagmyradamyzyň, Begjanamyzyň döwletli irsally maşgarlarynyň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýesimiz gelýär. Ne bugün bagtasary, gadam goýan döwrümizin ediz ýaşary, birek-birege bagtlaryny baglap, söýgi ähdi wadasyny berip,
durmuş toylaryny, bag toylaryny Türkmenabat şäheriniň görküne gör goşýan ajaýyp owadan toy binalyň biri gazaplanylýan Bagtyarlyk restoranyna şahatlyk şowhunasyna dowam edip başladylar. Edýän adamlar mehriban watandaşlar Mustakifliň döwleti ojagyna Taşyplyň döwletli arsally maşgalatyna ýatdan çykmajak şahatlykly toyly gejäni ilkinji badarga sözleri bilen dawaramyza badalgy bermek, toylary açyk diýip yglan etmeklik ýurdumyzda asyrly däwe öwrülýär. Didar ýigidimiziň zöwrehal gelinimiziň ak bagtyna niýetlenen toyly gejäni bysymla sözlerini açyp bermekde üçin il syýragly hormatlanýan bawa kulagymyzy merkez sahnaň ýanyna teklip edip ýaşamyzyň durmuş toyuny bag taşymyny joşurly ýagdaýda açyk diýip yglan etseler, hasam bir ýerine düşdi bolar. Bawa kulagy toýgunyna bar bolsaň sizi toy merkezine garşy alýar. Köpe yarap duran nerogluň bolsun, ýene gyzyň bolsun boýlar derek. Ikisimin jytman edi saklasa, şolara ýaş dileýän uzakdan uzak, ýaşyň arasyna il syýragly mehriban ýaşlar gerek diýip şahyryň bir owadan seterlerini soňra bawa kulagy ýaşlar assalamu alaykum, gutly bolsun toýlaňyz. Hoş gördük dawaramyzda. Ene bir syýlanýan, hormatlanýan döwlet ojaklar, Mustakifler maşgalasy, Taşyplyň arsally ojagyna Türkmenne iň bir gowda äpleň bir hasaplanylýan gudaçylyk gatnaşyklary giňden ýola goýulyp elbetde perden toýun toýlaýarlar. Allahjan dawara gatnaşýan, toýmada gatnaşýan her bir insany şeýle toýlardan, gowgunlardan ýetirmegnem tüýsürümizden arzu edýäs. Assalamu alaykum. Uzakdan yakından gelgen aziz mehmanlar, karındaşlar, kudalar, mana bugün yeganimiz Didarcan bilen nevere geldiğimiz Ukrayna'nın bak toyuna hoş geldiniz, sapa geldiniz. Allah can bulara uzak ömür versin, yeni devlet, sabır, kanagat, maşkalağızı birişini versin. Öyle ocaklı olsun. Nasip olsa bularım, ballarını mana şunda vilayatımızda en acayip toy mekanlarda öğlentirip gelin almak Allah bulara niyetler etsin. Hürmetli mehmanlar, toya gelen aziz karındaşlar, toy dasturxanımızı açıklayıp elan edemiz. Barından iyi içip otursanızı kayiş edemiz. Rahmet sağ olun tamodan. Bir şowhunly sapak çalaýarmy mehmanlar. Ýaşylar lokan sag bolsun aýdýas. Janyňyz sag bolsun, görşeňiz gowluk bolsun. Mudama şeýle gowgunlarda, şahatlykly toýly günlerde duguşmak, diýdarlaşmak Allah nasip etsin. Diýdar bagty bol. Janyňyz sag bolsun. Saýlan ýaryň bilen ömrüň ahyryna deňe çypagtly, bagtyar ýaşamagy tüýsürümizden arzu edýäs. Allah berse sanaglyja da Hudaýdan irsally ojaňyza jägillap dünýäýe injek, goç-goç ogullaň aýal gulpaklaja gyýdan eje kakylary bolup, watanymyza, halkymyza, ilimimize, günümizde eje kakalaňyza wepaly, mert ýaşar bolmagy tüýsürümizden arzu edýäs. Ediz adamlar Türkmenne şeýlerak bir atalar sözi bar. Ölüsini syýlan baý bolar, dirisini syýlan beg bolar diýilýär. Ýürete toy eýelen haýyşyna görä diýdaryň bag takşamyny görüp bilmän aramyzdan irgiden hormatlanýan Gurtul merhum insan diýdaryň babasy Burwan agaň ýagty ýadygarlygyna merhumyň ýatan ýeriniň ýagty jaýynyň jennetden bolmagyny, iman baýlygyny bermegini arzuwlap, ähli adamlar ýerimizden turup bir mintlik dymaşyk etmegdi. Sizden haýyş edýäs. Burwan agymyň ýatan ýeri ýagty jaý jennetden bolsun. Minnettar mähli walla hurmatyňyza oturaýan. Didarjan bagty bolsaň sag bolsun. Edil bahar günleri kimin açylyp duran Bagtyarlyk restoranyna ak bagtyňyzdan niýetlenen taýýarlanan toy münberine, toy keşebesine oturmagy ruhsat edýäs. Başysyna oturaýan. Babam adamyň ojagyny, ruhya gelenjemizden arsally maşgalatyny, Begjan agymyň roza gelenjemizden döwletli, bereketli maşgalatyny hormatlap, sarparap toýmada gatnaşýan ähli mehmanlara janyňyzyň sag bolmagyny, işleýäňiziň açyk bolmagyny, Türkmen deserhanynyň başyna goýulan nazar rahmatdan gatar kaýnyp şu oturmagy tüýsürümizden arzu edýäs. Toýlarymyzy ýokary kaçystyda ömürlük ýadga düşürüp
Restoranın bir näçe nokodyny, toyun herşatlykly, şagalanly pursatlaryny ýazyga düşürýän professional maksat studiýanyň ustad video operatorlaryna, ustad suratçylarymyz, fotograflarymyz, toy eýeleriniň adyndan Bagtyýarlyk restoranyň işgärlerini ullakan sag bolsun aýdýas. Ýanglanýan joşunly ajaýyp owadan aýdymlar sadar bu şahatlykly bagtly akşamda ähli mehmanlara ruhda aýdyn lezzet berer janyňyzyň sag iştäňiziň açyk bolmagyna mardawlap türkmen medeniýetini sunugatyny sürmekde özüniň halal zähmetini gaýgyrman her şahatlykly şagalanly toýly gezen ajaýyp mukamlara owadan aýdym sadary beseýän internet platformalaryny joşunly owadan aýdymlary bilen harkymyzyň şahatlykly toýlugylaryna şahyat bolýan Türkmenistanyň meşhur estrada ýyldyzy Ahun Ahmedow. Dabaran dowam eder dinleyen Dayıncalı. Sağ ol Kerimcan. Spasiba. Assalomu alaykum. Aziz onaxonlar, otalarimiz, opa-singillarimiz, xush kelibsizlar. Xush ko'rdik. 2 yoshlarimiz baxtli bo'ling, qo'sha qaranglar. Qo'shiqlar sizlar uchun aziz mehmonlar yaxshi dam olinglar. Qani ketdik. Bugün senga vafo to'la yor kelar o'z uyiga olib ketar chin yor kelar yig'lama qiz ketar chog'da yosh to'kmagin yangi uyda ota hovling unutmagin yig'lama qiz ketar chog'da yosh to'kmagin yangi uyda ota hovling unutmagin oq libosda ko'rk yozibsan go'yo malak qizlik davri dugonalar endi ertak qayda bordir senday go'zal ko'zi suzuk muboraklar bo'lsin senga tillo uzuk qayda bordir senday go'zal ko'zi suzuk muboraklar bo'lsin senga tillo uzuk bugün seni uzatamaz yig'lama qiz yig'lama qiz yig'lama qiz o'zga uyga kuzatamas yig'lama qiz yig'lama qiz yig'lama qiz shirin baxtlar kelin uchun shum yangalar aytar olang shu qo'shiqlar qo'llaringni to'ldirsin ey qo'sh beshiklar ota onang duolari senga hamroh illo baxting kam qilmasin qodir Alloh har bir go'zal sendek baxtga bugün seni uzatamaz yig'lama qiz yig'lama qiz yig'lama qiz o'zga uyga kuzatamas yig'lama qiz yig'lama qiz yig'lama qiz
yig'lama qiz. Yoshlarimiz baxtli taxtli bo'ling. Navbatdagi qo'shig'imiz onaxonlarimiz uchun. Shunday inson bor dunyoga arzir, tog'dek bardoshi, osmondek sabr. Bugun ham emas, hoziroq hozir qo'ng'iroq qiling onangizga bir. Musofirdaman sizdan olisda, rizqimni terib yuribman ona. Duolaringiz asraydi meni, qayda bo'lsam ham onajon. Qo'ng'iroq qiling onangizga bir, hoziroq qiling onangizga bir. Yaxshi ko'raman jonim onamdek, ertaga qo'ymang hoziroq qiling. Qo'ng'iroq qiling onangizga bir, hoziroq qiling onangizga bir. Yaxshi ko'raman jonim onamdek, ertaga qo'ymang hoziroq qiling. Qancha do'stlarni yo'qlaysiz har kun, farzandlaringiz quchasiz har kun. Dunyo ishlarim bir chetga surib, qo'ng'iroq qiling onangiz uchun. Yurakda asragan sog'ishlarim bor juda ko'p. Mehrimni ayadim sizdan onajon. Qo'ng'iroq qiling onangizga bir, hoziroq qiling onangizga bir. Yaxshi ko'raman jonim onamdek, ertaga qo'ymang hoziroq qiling. Qo'ng'iroq qiling onangizga bir, hoziroq qiling onangizga bir. Yaxshi ko'raman jonim onamdek, ertaga qo'ymang hoziroq qiling. Qo'ng'iroq qiling onangizga bir, hoziroq qiling onangizga bir. Yaxshi ko'raman jonim onamdek, ertaga qo'ymang hoziroq qiling. Qo'ng'iroq qiling onangizga bir, hoziroq qiling onangizga bir. Yaxshi ko'raman jonim onamdek, ertaga qo'ymang hoziroq qiling. Barcha onalarimiz, otalarimiz omon bo'lsinlar. Boriga shukr. Davom etamiz.
Shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki garchi sevging yolg'on bo'lsa hamki yana ko'rgim keldi shunchaki birga o'tgan ko'chalardan o'tib boryapman sog'inchlarim jim ichimga yutib boryapman bilmaysan-da meni holim beqarorginam hijronlarning azobida yonyapman xastaman-u sensizlikda qolib yana xastaman-u xastaman-u ozoringdan dardlarimning dastaman-u xastaman-u sensizlikda qolib yana xastaman-u xastaman-u ozoringdan dardlarimning dastaman-u unutmadim seni shunchaki sog'inmaysan sen meni balki unutgansan meni shunchaki birga o'tgan ko'chalardan o'tib boryapman sog'inchlarim jim ichimga yutib boryapman bilmaysan-da meni holim beqarorginam hijronlarning azobida yonyapman xastaman-u sensizlikda qolib yana xastaman-u xastaman-u ozoringdan dardlarimning dastaman-u xastaman-u sensizlikda qolib yana xastaman-u xastaman-u ozoringdan dardlarimning dastaman-u shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki garchi sevging yolg'on bo'lsa hamki yana ko'rgim keldi shunchaki atrofingdan men sarson chiroylisan hammadan atrofingdan men sarson chiroylisan hammadan aytgin sen menga qachon sevaman deb aytasan sevaman deb aytasan zil yugurgan ortingda shahzodalar juda ko'p kelishalar oldida men g'aribni bittaman kelishalar oldida men g'aribni bittaman men g'aribni bittaman atrofingda men sarson chiroylisan hammadan aytgin sen menga qachon sevaman deb aytasan rahmat sevaman deb aytasan asiba sen ham bir bor dil yorib sevaman demay dildor
Shahzodalar juda ko'p kelishlar oldida men g'aribni bittaman kelishlar oldida men g'aribni bittaman men g'aribni bittaman atrofingda men sarson chiroylisan hammadan aytgin sen menga qachon sevaman deb aytasan sevaman deb aytasan Oshiqlaring qaslashgan sira chidab bo'lmaydi sevaman deb aytmasang yo'qsik dilim to'lmaydi hisning ortar tobora rob tiyarman hayratda aytgin qachon bir bora sevaman deb aytasan sevaman deb aytasan zir yugurgan ortingdan shahzodalar juda ko'p kelishlar oldida men g'aribni bittaman kelishlar oldida men g'aribni bittaman men g'aribni bittaman atrofingda men sarson chiroylisan hammadan aytgin sen menga qachon sevaman deb aytasan sevaman deb aytasan atrofingda men sarson darvozang bo'ylab dardlarim so'ylab kechayu kunduz sen haqingda o'ylab darvozang bo'ylab dardlarim so'ylab kechayu kunduz yasharsan onimda mening jonimda bo'lgin derman yonimda kechayu kunduz yasharsan onimda mening jonimda bo'lgin derman yonimda kechayu kunduz yulduzlarday sochilib zulmatlarni qochirib yulduzlarday sochilib zulmatlarni qochirib yurgin deyman ochilib kechayu kunduz yurgin deyman ochilib kechayu kunduz ko'zlab sadoqatdan so'zlab vasling kumsa bo'zlab kechayu kunduz ko'ngil sol ko'zlab sadoqatdan so'zlab vasling kumsa bo'zlab kechayu kunduz sen haqingda o'ylab darvozang bo'ylab dardlarim so'ylab kechayu kunduz yasharsan onimda mening jonimda bo'lgin derman yonimda kechayu kunduz yulduzlarday sochilib zulmatlarni qochirib yulduzlarday sochilib zulmatlarni qochirib yurgin deyman ochilib kechayu kunduz yurgin deyman ochilib kechayu kunduz
ochilib zulmatlarni qochirib yurgin deyman ochilib kecha-yu kunduz yurgin deyman ochilib kecha-yu kunduz sen haqingda o'yla hammalarga yaxshi kayfiyat qani ketdik labidan pardozidan netayman Umar ko'zligim ko'zlari yuz noridan netayman shirin so'zligim yonaman parvonaman sani deb ovoraman yonaman parvonaman sani deb ovoraman jana degan edim kuyaman degan edim yonaman degan edim o'ylasam quvonaman hayotim degan edim quvonchim degan edim bag'rimga bosganimni o'ylasam quvonaman Jana labidan pardozidan netayman Xumor ko'zligim ko'zlari yuz noridan netayman shirin so'zligim Jana Sensiz yurak menga kerakmas Sensiz orzularim kerakmas Menga uzun bo'ylar kerakmas Faqat senga tirmulaman Sog'inchlarim qilar e'tiroz Qalbim deydi sabr qil biroz Uchrashganda sendan iltimos Ketdim dema qiynalaman Jana labidan pardozidan netayman Xumor ko'zligim ko'zlari yuz noridan netayman shirin so'zligim Jana labidan pardozidan netayman Xumor ko'zligim ko'zlari yuz noridan netayman shirin so'zligim Jana rahmat salomat bo'linglar Köp sağ olsun Aliyat. Meşhur aydımçıyımız Ahun Ahmedov. Diyarımızın Libaf vilayetinde joşun acayip obadan toyları özünün mahmur sesi bilen halkımızın şahatlıklı toylu onlarına şahiyat olayan Türkmenistan'ın meşhur estrada yıldızı Ahun Ahmedov davramızda sazandar etlerle birlikte şovğunlu joşun acayip obadan saatlara acayip aydımlar yerine getirip verdi. Mehmanlar hiç kim çapak çalmadı, ziyanı yok diyeceğim böyle ha. Toyluğun bugün doğrudan baktiyarlık toy mekanı. Her insan öyünden çıkanına hakikatten bir toyu var alay. Bir toyu yesinin şahatlığına, şahatlık koşmalı diye niyet bilen elbette kapılardan giriyorlar. Şu sözleri ehli toylarda da kaytalayan mehmanlar. Kapılardan giren vakti hükman surutta yaşamdan ak baktığının niyetlerinin toylu gece elbette sizin yardımınız, kuvvetiniz juda esas orunda, birinci orunda duruyor. Sebebi yanlanan obadan aydım saatlara coşun el çarpıp
Sazandar ýigitlerimizi meşhur Aydym şeýini garşylatak. Onu toyun depgini hasy birinde galyp ýatdan çykmajak ajaýyp owadan güllen birine örler. El çarpmasaňyzam ziýany ýok, janyňyz sag bolsun. Diňe güler ýüzüňiz gülüp durmagyny arsallo joklaňyza şeýle gowgunlara, toýlugunlara şahyat bolmak her bir insana nesip etsin. Bagyt ýoluna, durmuş ýoluna batly, bagtyar gadamny goýan döwrümüziň edil ýaşlarynyň bagtly, şahatly gejesini döwürde şahyryň şu ajaýyp owadan goşky seterleri bilen dowam edýär. Ýagşy niýet ellerimizi gül desse, Allah bizi toýlugyna dowuşursun. Zemin awat bolsun, asman arassa Taňry bizi gowgunyna dowuşursun. Gyşyň gary bolsun, ýaz ýagşy bolsun. Toy bayramda şahyr hem bagşy bolsun. Ertir hayır bolup giç ýagşy bolsun. Allah bizi gowgunyna dowuşursun. Janymyz sag bolsun, göç kuwat bille. Saçak dolu bolsun, bereketli ille. Sagdamy, sollamy, toýdamy ýolla. Allah bizi gowgunyna dowuşursun. Gözüllüň ähresini goýup bir ýana seçip saýlap seni söýsem söýürmüň. Ya gorkuňa aşyk bolup gaýbana gül keşmiňe hormat goýsam söýürmüň. Jemalyň kalbymda mukam döredip hayran etdiň ýüregimi eredip ýa-da gözleriňe göni seredip gülüm seni söýýän diýsem söýürmüň diýip şahyr Halil Kulyýewiň obadan seterlerine soňra diýdar egidimizi zöwrehal gelimizi dünýäň ähli gowluklaryny arzulap dawramyzyň ilkinji joşgunly obadan arzuwlaryny öz prezentlerini beýan etmekli üçin toýumyzy şeýle ýokary derejede geçirip eýlini gününi bir desterhanyň başyna jemläp uludan toy tutýan mustaqifler hemde taşyplan arsallo jognyň döwlet başy toy eýelerini häzir obadan sadar arasynda toy merkezine garşylar. Zöwrehal gelinimiziň bagtyna gowanýan Begjan agamyzy, Roza gelinimizi, Diýdar ýigidimiziň bagtyna gowanýan Bahumrad agamyzy, Ruhyýa gelinimizi, watanymyza sylanýan eziz insanlary, gudalaşýan gudalary joşgyny sadar arasynda toýgyny garşylar we ilkinji ajaýyp owadan arzuwlar ene kalbyndan, ata kalbyndan çykan arzuwlar arasynda dawramyz dowam eder. Begjan aga, Roza gelinimizi, Bahumrad agamyzy, Ruhyýa gelinimizi toy merkezine sizi garşylaýar. Anwar dostumyň adyndan Zöwrehal jigimja sana ak kürekden ak bagtardy edýän bagtly, bagtyar gelinen biri bolmagyny direk edýär. Vatandaşlar toy gününe iň joşgunly obadan arzuwlaň äder hasır bolýan gijesinde Begjan amyzyň maşgalasy, Bahumrad amyzyň döwlet ojog bilelikde öz prezentlerine ak kürekden ak bagty arzuw ederler. Diýdaryň hemde eziz gyzynyň şahatlykly toýly günlerini gowanýan mehriban eziz insanlar, mustaqifler, taşyplar maşgalasy toýgyny garşylar we joşgunly owadan arzuwlar bagtly gejede öz prezentleriniň bagty toýlaryna toýmada gatnaşýan mehmanlara minnetdarlyk sözlerini aýdarlar. Öz mehriban eziz prezentlerini aýdan günnen yellen suwdan gorap saklan edillerine ak kürekden ak bagty arzuw ederler. Gudalar biraz öňrek çygar. Inni mehmanlyň unusyny toy monitoryny we toy gününe insan şekedimiz gelýär. Häzir biziň ýanymyzda duran eziz insanlar prezentlerini şeýle ajaýyp obadan toy binada toy toylap bagtly durmuş toy toýlaýarlar. Her bir enata şeýle ajaýyp obadan bagtlara şeýle ajaýyp döwletlere ýetmek nesip etsin. Bahumrad aga, Ruhyýa gelinje gutly bolsun toýlaňyz. Begjan agamyza, Roza gelinjemize bugün edepli, ekramly, eli hünärli gyzyny hakykatyna gowşurýar. Begjan agaň gowşugyny näçe şahatlykly toýly gün bolan bolsa elbetde şol günlere şahyat bolup gelýär. Mundan beýlägem agtyklaň gowgunlaryna, toýly günlerine gowanmak Allah jan nesip etsin. Ruhyýa gelinjemiz bugün watanyna iň bir ýüzi nurly, kalby pek begenýän, gowanýan zenalaryň biri sebebi ırsallı ojoguna göwnündäki ýary ay kimi gelin var ya gelse gelin aýagda şumly bolsun döwletmen gelin bolsun Allah jan ırsally döwletde gapyňda ilkinji basan adam Bahumrad aga şowladım döwletlädim bolmagyny arzuw edýär. Nesip bolsa Ruhyýa gelinjemde Bahumrad aga ýerden alınjak gelin salamlar bilen gutlamak Allah jan her bir insany niýetlemegini gutlamagyny arzuw edýär. Sanagyjy da Hudaýdan
taşplar maşgalaty Mustaqiflan ojagy ene mehrim merkezlerinin önüne yaşamyzyň prezidentlerini agtyklar bilen utlamaga lajan nesip etsin. Ejeler qaqalar üçin bir el şarpaýlymy ihmallar. Goý dünýede ejelerimiz, qaqalarymyz öz prezidentleri tarapyndan söýülip hem söýüp ýaşasyn. Hay, yoldaşlar, toylar kutlu bolsun. Kızım sağlık olsun. Ağzı bir yaşa kayılarım bilen. Hemşe. Sağlık olsun. Köp çağalı bol. Uzaktan yakından gelen mehmanlar hemmenize hem rahmet. Şu bir kızım iki oldu nasip olsa. En yaman günler şu ne olsun. Baktlarını görmek meselesi özlerinden köpersin Kudacan. Beğenemem hemmesine. Rahmet hemmene. Zorahal kızım, giyovum Zidar. Baklı bolunlar. En yaman günün şındak bolsun. Koşanız bilen koşa karışın. Oğul kızlarınız köp olsun. Elmi damar şundak toylu günlerde birbirinize mehirli vefalı bolmanızı arzu edemem. Yıldızlarınız koşulup da sonki günlerde hem şundak yakşı günlerde yıldızlarınız koşulup hem yakşı günlerde yören. Baklı bolunlar. Başkalarımın adından tayanlan soğugadımı koşurdum, öyünüz ettim. Ben sizler yakşı göremem. En yakşı kızım Zorakal. Ya тебя люблю. Ömürlük şunda krasivi kız bolup yöre. Kaynanan oyunda kaynatana izzet et. Bizleri kandak izzet eden bolsan. Ты принцесса. Sana yetmedikler var. Sana любили все мы любим тебя. Мы просто плачем. Дома без тебя грустно теперь. Baklı bol kızım. Baran yerine daş da kornaş. İndiki yıl nesip olsa oğlun kızın toylarında oturalı. Çile toylarında oturalı. Я тебя люблю, доченька. Геом тебя тоже. Вечная любовь вам. Вечная. Как вы любили друг друга. Ömürlük olsun şu söyle. Hiç kaçan birbirinizden alışmayın. Ömürlük olsun Hudacan. Cidarım, oğlum. Baktlı bol. Kızım senem baktlı bol. Beçeleriniz köp olsun. Hem şaşını krasiy bolup yürenler. Beçeleriniz köp olsun. Hoş mu oğlum? Ağlasa enem ağlar, qalanı yalan ağlar deyilen ha. Bir şapak şala aleyne ejeler yürütü. Edil qaqalar bilen bagtly, şaatlıklı toylu günlerini öz prezidentlerine ak körükten ak baktardı ve diyeler. İnne yürütü kudalar yadıgarlık toy suratlarını düşmanı. Bahtiyar yaşamıdın yana. İki taraf kudalaşan kudalar teklif ediyaz. İnne yürüdük yürük tapılmaz. İnanın yürüğü güllün naziktir. Ecelin hiç erbet arzu olmaz. Arzuvu abatlık hem de sağlıktır. Bağışı joşa gerse bağış eder bir söz. Şahir joşa gerse dör desan. Ene yürügüdük yürük tapılmaz. Ene öz mehrinin dörü diyar insan. Çahanna ediz insanları dörüdüp terbiyeleyip yetiştiren ediz mehruvanlarını kudalaşan kudaları Bamra adamızın Bejan amyň döwletli maşgalatyna diňe toýly günlere, gowy günlere şahyat bolmagan lajan her bir insana nesip etsin. Onda Gudalan joşunla ajaýyp obadan arzuwlaryna soňra ähli mehmanlary, tansawalyny joşunla aýdymlara tanys meýdan şanda tansa şagyryas. Bugun şaatlyga şaatlyk, bagtyarlyk restoranyna toýlarymyzy joşunla ajaýyp obadan aýdymlar bilen bezäp estradamyzyň meşhur parlak ýyldyzy Ahun Ahmedow özünün ezbereli sadandar etleri bilen toylarımızı ajaýyp obadan aýdymlar bilen bedeýär. Toylarymyzda baş bolýan ediz insan azad amda da mehriban doganlary da toylan gutly bolmagyny arzu edýär. Türkmenni üç wagty ýatlansa eger gaýratly ýürekliň telbasy urar. İkisine biljekde lemmaşyny halkymyň saýlan meşhur Ahun Ahmedow bolar. Meşhur aýdymşy Ahun Ahmedow. Спасибо. Aziz mehmonlar tayyor mısınlar? Çok hoşçuklar. Fakat çok hoşçuklar bilen davam etamiz marhamatlarimizga. Toy bugün Ahmet aka toylar muborak olsun. Taralar kuy bugün ikki dil baxti uchun aytiladi yar. Toy bugün bir şir
havasda dillarda bahor. Toy bugün taralar ki bugün ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. Toy bugün bir shirin oy bugün ikki dil havasda